Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 28-nji marty hepdäniň duşanbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gödel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Siriýanyň resmi İslam döwleti toporunyň elinden alynan gadymy Palmira şäherini harabaalykdan dikeltmek üçin 5 ýylyň gerek boljakdygyny aýdýar. Siriya hökümetiniň ýaragly güýçleri ortaýatyň hawa zarbalarynyň kömegi bilen taryhy şäher Palmirany İslam döwleti atly jeňçi topordan ýygyna aldy. Türkmenistanyň prezidenti ýurdun ýaragly güýçleriniň taýýarlyk derejesini barlamak barada görkezme berdi. Buyruğa laýyklykda Harwystat ýa-da Doranurs ulgamy ýaýwanlandyryldy. Suriýa goşunlarynyň harby hawa güýçleriniň hawa hüjümünden gorunç we harby deňiz güýçleriniň bölümleri töweşen taýýarlyk ýagdaýyna getirildi. Türkmenistanda ýün we dokma önümleriniň sowdasyny amalaşdyrmak barada resmi görkezme berilen wagtynda maldarçylyk ýüňüni tapşyrmaga mümkinçiligin ören azdygyny aýdýarlar. Batylgy ýa-da tyrna alýarly bilen araranaha alýarly. Aran çakta olaly. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerit. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Belgiýanyň prokurorlary polisiýanyň 27-nji martda geçiren bir näçe reýdiniň netijesinde 4 adamy tutsak edenligini aýtdylar. Bu reýdler Brüsselde 31 adamyň ölümine we 270 adamyň yaralanmagyna sebäp bolan terrorçylykly hüjümleriň ýygyny geçirildi. Belgiýanyň federal prokuraturasynyň beýannamasyna görä polisiýa terrorizm işi bilen baglylykda Brüsselde, Dufel we Mechelen şäherlerinde 13 täze reýd geçiripdir. Jemi 9 adamyň sorak edilenligi, olardan 5 adamyň soňra goý berilenligi habar berildi. Mundan bir gün otal Belgiýanyň prokurorlary 22-nji martda bolan hüjümler bilen baglylykda tutsak edilen 3 adama terrorçylyk bilen bagly aýyplamanyň ýöňkelendigini aýtdy. Pakistanyň häkimetleri ýekşenbe güni Lahore şäherinde 70-den gowrak adamyň ölümine we 300-den gowrak adamyň yaralanmagyna sebäp bolan bombaly hüjümlere jogapkärleri gözläp tapmagy wada berdiler. Bir güne inelerimiziň, uýalarymyzyň we çagalarymyzyň ganhorlaryny adalata çekmeli we bu rehimsiz wagşylaryň durmuşymyzy agdyrmagyna hiç wagtda ýol bermeli däl diýip harbiýleriň medeniýet wekili Asim Baýewa Twitter ulgamynda çap eden maglumatynda aýtdy. 27-nji martda Easter Hristiýan bayramçylygy belenýän wagtynda şäheriň Seyil bagynda çagalaryň oýnaýan ýeriniň golayynda amalaşdyrylan partlamanyň jogapkärçiligini Talibanyň bölünen bir topar öz üstüne aldy. Jamaat al-Ahrar Hristiýanlara zarby uranlygyny aýdyp mekteplere we hökümete hem harbiýlere degişli beýleki binalara has köp hüjüm etmegi wada berdi. Polisiýa hüjüm zerarly wepat bolanlaryň sanynyň 28-nji martda 72 adama ýetenligini, ölenleriň arasynda 29 çaganyň bardygyny aýtdy. Polisiýanyň ýolbaşçysy Haydar Aşraf wepat bolanlaryň aglabasynyň musulmanlardygyny habar berdi. Ogan resmiýetleri 28-nji martda Talibanyň söwüşçileriniň ýurdun ýokary wezipeli aňtaw resmiýetleriniň we ministrleriniň duşan wagtynda Awganistanyň parlamentiniň binasyny raket okuna tutanlygyny aýdýarlar. Talibanyň öz üstüne alan bu hüjüminiň ýetiren ziýany barada habar berilmedi. Parlamentiň binasyna 3 raket atyldy, olar esasy bina degmedi diýip Badaxşan welaýatyndan kanun çykarjy Sabihullah Muslim aýtdy we hüjümüň maslahatyň geçýän wagtynda edilenligini bellidi. Kabulyň hökümet we diplomatik giňişlikleri wagtal raketadan oka tutulýar. Ortaýatyň prezidentiniň adam hukuklary boýunça öňkü ombudsmeni Ela Panfilowa sentýabr aýynda geçiriljek parlament saýlawlaryndan öň ýurdun merkezi saýlaw komissiýasynyň täze ýolbaşçysy wezipesine taýlandy. Merkezi saýlaw komissiýasyna ýolbaşçy saýlamak boýunça tesberişlik 28-nji martda geçirildi. Prezident Vladimir Putin 15 agdaly saýlaw komissiýasyna 3-nji martda hödürlen 5 dalaşkäriniň arasynda Panfilowany hem teklip edipdi. Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov komissiýadaky üýtgüşüklükleri adaty örülşük diýip adlandyrdy. 62 ýaşly Panfilowa 20 ýyldan gowrak wagt beri adam hukuklaryny goraýan awrely aktivist bolup, döwletiň we raýat jemgyýetçiligi ugrunda hereket edýän guramalarynyň arasynda konstruktiw dialogyň tarapynda çykyş edip gelýär. Merkezi saýlaw komissiýasyna 2007-nji ýyldan beri ýolbaşçylyk eden we 27-nji martda iş möhleti dolan Vladimir Churov saýlawlary galplaşdyrmak bilen bagly tanqidlere sebäp bolupdy.
Al Jazeera media agentligi 500 iş ornuny çäklendirýänligini eglan etdi. Katarda yerleşýän Al Jazeera iş orunlarynyň çäklendirilmeginiň tutuş dünýädäki işgärlerine täsir ýetirjekdigini, emma dogadaky esasy edarasyny esas agramyň düşjekdigini aýtdy. Al Jazeera'nyň beýannamasynda kararyň sebäbi media giňişligindäki özgörüşliklere jogap bermek üçin iş güýjüniň netijeliligi ugrundaky inisiatiwa hökmünde häsiýetlendirildi. Kataryň hökümeti tarapyndan 1996-njy ýylda dörülen Al Jazeera'nyň tutuş dünýäde 70-den gowrak bürosy bar. Käbir synçylar Al Jazeera'nyň iş orunlaryny azaltmak kararyny dünýäde newitin bahasynyň petelmegi bilen baglaşdyrýarlar. Katar newit baýlygynyň eksportyna garaşly bolýar. Yemeniň şaý gozgalançylaryna garşy söwüşýän Saudi Arabistanyň ýolbaşçylygyndaky harby koalisiýa indikaya planlaşdyrylan palahatçylykly gepleşikleriň öň ýanynda käbir hereketler amal aşyrdy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýar. Siriýanyň gadymy Palmira şäherini harabalykdan dikeltmek üçin 5 ýyl gerek bolar diýip ýurdun gadymy miras boýunça baş resmi aýtdy. 27 martda Siriýanyň hökümet güýçleri Ortaýatyň howa güýçlerine daýanyp bu şäheri Islam döwleti toporunyň elinden gaýdyp aldylar. 10 aýlap ekstremistik toporuň elinde bolan şäheriň gadymy ýadygarlyklarynın ençemesi ýumrulypdy, yerli ýaşaýjylaryň ençemesi öldürilipdi. Has çekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Siriya hökümetiniň ýaragly güýçleri Ortaýatyň hawa zarbalarynyň kömegi bilen taryhy şäher Palmirany Islam döwleti atly jeňçi topordan ýygyna aldy. Prezident Bashar al-Assad bolsa muny öz goşunynyň terrorizme garşy sewişde gadanan üstünligini görkezýän mühim tepki diýip taryplady. Palmiranyň elden gitmegi Siriýanyň we Iragyň uly bölegine 2014-nji ýylda öz halifatyny eglan eden ekstremistik topar Islam döwleti üçin uly ýetki bolup durýar. Bu merkezi şäheri gaýtadan ele geçirmek üçin Asadyň güýçlerine 3 hepde golay wagt gerek boldy. Palmirany Islam döwleti 2015-nji ýylyň maýyna alypdy. Bugün taryhy şäher Palmiranyň azat edilmegi mühim üstünlük hemde terrorizme garşy göreşde Siriýanyň goşuny bilen onuň ýaranlarynyň ýerleýän strategiýasynyň üstünlükligini görkezýän ýene bir alamatdyr diýip Asad Damaskda Fransiýanyň parlamentçilerinden durýan bir delegasiýa aýtdy. Asad şeýle hem Siriýada we Irakda Islam döwleti atly topara hawa zarbalaryny urýan global koalisiýany tanqidlap, Siriýa goşunynyň gazanan ýeňşi Birleşik Ştatlaryň ýolbaşçylygyna 60-dan köp ýurdy öz içine alýan ýaranlygyň terrorizme garşy göreşde çynlyky däldigini görkezýär diýdi. Siriýanyň telewizionyasy goşun bilen onuň sewişiji ýaranlarynyň Palmiranyň kontrollugyny dowlugyna öz eline alyp, inni şäheri jeňçileriň yerleştiren minalarından we bombalarından arasalyandygyny aýtdy. Siriýanyň Britaniýada yerleşýän adam hukuklary boýunça gödegçi topary 27 martda şäheriň günnäger bölegine ataşyklaryň barýandygyny, ýöne Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň köpüsiniň şäherden çykyp günnägere tarap çekilendigini habar berdi. Şäheriň gaýtaryp alınmagy soňky aýlarda Islam döwleti we opozisiýon gozgalançy toparlara garşy sewişde bir syhirli öňe gitişlik eden Asadyň hökümeti üçin mühim simbolik we strategik ýeňiş bolup durýar. Palmirany Islam döwleti toparynyň demir galasy azaplanýan Rakka şäherine biriktirýän ýol inni goşunyň kontrollugyna. Bu bolsa Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň diňe Irak terhedine tarap günnägere çekilip biljekdigini aňladýar. Siriýa goşunynyň serkerdesi Rakkadaky, şeýle-de Daýruzordaky Islam döwletiniň jeňçilerine garşy hüjümler inni Palmiradan ýola goýlar diýdi. Ortaýat 2 hepde mundan ozal özüniň harby güýçleriniň uly bölegini Siriýadan çekýändigini aýdypdy. Muňa garamazdan sewiş ýokary derejesine ýetenne Ortaýatyň harby oçorlary gadymy şäheriň defesine onlar çögedek hawa zarbasyny amala aşyrdylar. Ortaýatyň gorunmak ministerligi 27 martda öz güýçleriniň geçen 24 sagatyň içinde Palmira regionuna 40 gedek uçuş edip 117 ýeri nişana alyp
80'den köp jeňçini öldürendigini aýtdy. Habar gullukları şeýle de ministerlige salgylanyp, asyşyklary besetmek düzgünniň geçen 24 sagatyň içinde 10 gedek bozulandygyny habar berdiler. Siriýanyň adam hukuklary boýunça gödegçi toporunyň başlygy Rami Abdurrahman Palmira sewaşynda Aslam döwleti toporunyň 400 jeňçisiniň hökümet güýçleri bilen onuň ýararlaryndan hem 180 adamyň ölendigini aýtdy. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Gepleyer Adatlyk radio sesini habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti ýurdun ýaragly güýçleriniň taýýarlyk derejesini barlamak barada görkezme berdi. Garaşylmadyk ýagdaýda berilen bu görkezmäniň esasynda ýurdun gowry ýer goşunlarynyň harby howa we deňiz güýçleriniň söwüş taýýarlygyna getirilenligi habar berildi. Türkmenistanda harby taýdan görülen taýýarlyklar barada kardeşim Ýowşan Anugurwanyň maglumatyny dinleýäli. Türkmen telewizionyny ýekşenbe güni Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň tawsiry esasynda bir gün odal başlanan görkezme söwüş taktik tälim beriş türgönleşiginiň dowam edýändigini habar berdi. Aýdylmagyna görä bu türgönleşik ýurdun ýaragly güýçleriniň we beýlek goşunlarynyň düdümindäki harby tehnikalaryň, uçurlaryň we dikçorlaryň, söwüşçän ämleriň ýörüýüşi bilen guramaçylykly dowam edýär. Türkmen telewizionyny odal prezident Berdimuhammedowyň şenbe güni gece göni video şekilde aragatnaşyga çykyp ýurdun goranmak ministri Ýaýlym Berdi we milli goşunyň söwüşe taýýarlygyny barlamagy buýranlygyny habar beripdi. Buýruga laýyklykda harby ştab ýagyn dolanýarys ulgamy ýaýbanlandyryldy. Gowry ýer goşunlarynyň harby howa güýçleriniň howa hüjümünden gorans we harby deňiz güýçleriniň bölümleri söwüşçän taýýarlyk ýagdaýyna getirildi. Ýurdun harby ýolbaşçylarynyň öňünde söwüşçän atşykly görkezme taktik tälim beriş türgönleşigini geçirmek wezipesi goýuldy. Türkmen telewizionyny sürüjüsiz uçurlaryň kömegi bilen goşunyň hereket edýän ugurlaryna we okuw türgönleşik meýdanlaryna aňty uçuşlarynyň geçirilendigini habar berýär. Şeýle-de habarda harby howa güýçleriniň MiG-29 uçurlar toporunyň howa töwesini alyp barmak, goşunlary penalamak, suw ýigirmez uçuryna we Mi-17 dik uçuryny ýerdäki nyşanlar boýunça od açmak gönükmelerini dürüst ýerine getirenlikler aýdylýar. Duýdansyz barlagyň esasy maksadynyň goşunlaryň ähli görnüşleriniň bilelikde hereket etmek ukuýuny berkitmekden we söwüşçän atyşy genliklerini ösdürmekden ibaratdygy aýdylýar. Türkmen medeniýeti Aşgabatyň sewitli howpsuzlygyň we durnuklygyň saklanmagynyň kepili bolup durýan parahatçylyk söýjülükli daşary siýasaty eýrýänligini aýdýar. Resmi habarlardan çen tutulsa, Türkmen goşunynyň maddi enzamlaryň bünyady Sapar Muratniýazyň prezidentlik eden ýyllaryndan tapawutlykda ýygyderli puwtalandyrylýar. Ekspertleriň pikirlerine görä Türkmenistany esasy harby howp beýleki merkezi ýurtlaryna bolşýaly terror toporlaryndan awanýar. Megerem şu sebäpden Türkmenistanyna geçirilen harby taktik okuw türgönleşiklerini terror toporlaryny ýok etmek, zamanlary boşatmak, terrorçylar tutmak ýaly mysaly söwüş sahnalary ýaýbanlandyrylýar. Kardeşim Ýowşan Anugurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatyň häkimetleri käbir kiçi dukanlar babatynda ýene täze çäklendirmeleri giridipdir. Şu günler paýtagtyň käbir böleklerinde dukanlardan ýaňy bejerilen girilgelerini gaýtadan täzelemegiň we umumy görnüşe getirilmeginiň talap edilýänligini ýerli ýaşaýjylar gürrüň berdiler. Aşgabatdaky habarçymyz Sultana Çylywa bu ýagdaýyň jekmejekleri bilen gyzyklandy. Gelin habarçymyz bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Sultandaýda Aşgabatda kiçi dukan eýelerine täze çäklendirmelerin girdilenligi barada habar berilýär. Ozalky wagtda käbir dukanlar ýapyldy, käbir dukanlary kämilleşdirmek işleriniň dukan eýeleriniň borjy dogaýdyldy. Indi şu gün Aşgabatyň häkimetleri tarapyndan edilen täze çäklendirmeleri nämeden ibarat, näme talap edilýär? Aşgabat şäherinde bar bolan hususy dukanlar, hususy kiçik kerhanalar şulara hälisinde türlü çäklendirmeler girdilýär. Şunyň bir ýygy gutaranok diýen ýaly. Bir güniň dowamında odalky ýübileyne köçeti diýilýär. Ankara adly köçenin ugrunda ýa-ni 10 ýyl awadançylyk köçetinden aşak gitýär. Oğulhan köçetine telli, odalky Aýtak köçetine telli. Şol köçenin ugrunda bar bolan hususy dukanlara, hususy kiçik kerhanalara ýene de çäklendirmeler girdildi. Bir ýyla golay wagt odan Ankara köçeti
rekonstruksiya yapıldı. Şonda şu ahli yolun burasında yerleşen köp patlı zayların yarım yerdemelerinde yerleşen hususi kerhanaların, hususi dükkanların işi toğdadı bir yılın devamında. Ondan şu yakında yani bir ayın devamında rekonstruksiya işleri oturup barya deyip yani kütüpte etraf hakiminin işgärleri gelip dükkan eýerlerine, hususi kerhana eýerlerine özlerinin onu kötü tarap çeredip duran kapılarını avatlap, ovadarlap, becerip yolun açılışına kelip tayyar olmaklık tasırlıptır. Ondan bunların nasıl bir ayın devamında yolun açılışına kavatlap, açılyansa işlerini bitirecek ol perkin öğreti rekonstruksiya edip şun timarlar, şun onaryalar ekraf hakimlerinin görkezmesi bilen. Şimdi bunlar tayinlerle yolum açıldı diyenler şimdi nasıl sellevuni cemaat Hocalar Ministerliğinden aylanıp bulara täze bir kağıt yüzünde yarım yerdenindeki dükkanlara nähilek girmeli. Şonun öňüne nähilek bedeninde barada yürüýte şu sanatçıların görkezme berip inni şonu täzeden çygynyň esasynda öz gapylaryny bejermeli talap edip şoňa da bäş möhlet beripdirler. Sultandaýda şol talap edilýän görnüşdäki bejeriş işler dukan eýlerine näçe durýar? Şonuň bir çak bilen çykdyjylarynyň mösferini agdap bolarmy? Dedim men şunu bilen gyzyklandım. Şular bir aýyň dowamında şu öýleriniň gapylaryny bejerip taýýarlyk işleri üçin 3000 manatdan 7000 manat aralygynda çykpaýdy çykarandyklaryny aýtdylar. Indi şol oralky eden çykpaýdylaram ýele sowurlar diýip närazy bolýarlar. Täzeden hasy bir ýyla goly dukanlar işlemän durdy, şo girdejimi ýok. Indi biz nereden bularyň talabyny ýerine ýetirmeli diýip şeýle närazyçylyk bilen maňa gurrun berdiler. Dukan eýleri şol bejeriş işlerini geçirmeseler, olara näme garaşýar? Plan täre görürsdiýilmendir ýöne. Dukan eýleri hem özleri korkýarlar, sebäbi şo hakimlikleriň beren tasyra ýerine ýetirilmedi halatynda olaryň dukanlarynyň ýapylmagy ähtimal ýa ellerinden şo yarım padwalara berilen ruhsatyň alınmagy ähtimal her türlü öýlerine täre görülmeni garaşýarlar, korkýarlar. Kiçi biznes bilen meşgullanýan terekeçileriň şikaýet etmäge mümkinçiligi barmy? Olaryň berýän möhletine teredende şikaýet etmäge mümkinçiligi ýok. Eslendik şikaýetin teredilen möhleti bolýar, mysal üçin şolar şäher hakimini ýutup bilýärler, ýa prezidentiň adyny ýutup bilýärler ýöne şoňa wagtdan ýok. Olar bäşin möhlet berýär, bäşin möhletde seniň arzaňa teredilmeýär şikaýetin teredilen möhleti Türkmenistanda kefi 20 gün bolmasa bir ay. Ýöne ondan şolar şikaýet etmekden hem çekinýärler. Däwäl durly bahanalar bilen ýa-da dukanyň ýapylmagy ýa-da ýerdemelerin elinden alınmagy ähtimal şol sebäpli altyraňa ýa-da telekeçiler. Sultandaýda kiçi dukanlara girdilýän çäklendirmeler ilata ýaşaýjylara nähili täsir etýär? Haýsy da bolsa bir täsiri barmy? Duýulýarmy? Elbetde ýerlilata uly täsiri bar. Däwäl ýaşaýjylar ulu bazarlara gitmeli bolýarlar. Ondan soň şonu ulu bazarlara gitsekden wagt gerek. Ondan soň şular ýaly artyk çykdaýsa goýulmagy dukan eýlerinde eýem önümniň hilniň yaramazlaşmagyna ýa bolmasa şolaryň ahyrtmendiniň azalmagyna getirýär. Şolaryň eýem harydynyň görnüşleriniň azalmagyna getirýär. Elinde seniň naklyň bolmasa hususy dukan eýleri öz puly bilen işleýärler. Eýem şolarda sowdaty ketelýär, şolaryň alyjy üçin gerek bolan harytlar tapdyrmaýar dukanlarda. Sedip ilata da şonuň täsiri ýetýär. Aşgabatdaky habarçy Sultan Atçylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmä.
Gepleyer Azatlyk Radio Sesiz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň telekeçilerine ýüň önümlerini we elde dokolyan halylary daşary ýurtlarda yerlemäge ihtiýar berildi. Şol birakda soňky ýyllarda malyň ýüňüniň we deresiniň geçmeýän haryda öwrülenligini, ýüňü satmaga mümkinçiligini çäklidigini, ýüňi gaýtadan işläp taýýar önüm ýetişdirmek bolsa girdejili däldigini Türkmenistandalar aýdýarlar. Bu temadan habarçymyz Sultan Açylowanyň Balkan vilayatynyň pensioner denan Bagtygul bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Türkmenistanda garaşdyrlyk gellary ownukly eýrili mallaryň dersiniň ýüňüniň geçmeýän haryda öwrülendigi, şu önümleriň köp zaýa bolýandygy aýdylýar. Şu barada näme aýdyp bilýäňiz? Dokma diýersiňmi? Dokma. Ya başga ýagda ýok, oňaşdykmy şu ada edil. Dokmaňda näşiledilýän aýyp bilýäň-de? Dokma barada özüňiz biraz görüň berýäň. Ilki ýuwmal şo ýüňi. Şonda ýygynyň ony güne terip gurtmaly. Onu daramaly, darap ondan soň egirmeli. Egirip ýene men ýumak edýän, täzeden kelef edip, ýene de meni boýaýan şatata. Ýene ýumak edýän meni, dokaçak bolan. Şondan soňra iş bolup boýaýan, gaw boýaga batyrýan. Ýene doka bermeli, gyýla doka bili, näme edenen. Dokma agyr zähmet hasaplanýarmy? Ha, dokma agyr hasaplanýar. Dokmaň beter işken. Erti 6 demenen 13 ýyl dokaýa gyýla. Başını aldırmanı. Anlattıyla şu. Akşam onu mu? Akşam onu. Ağır azaplan ya. Ine şu häzir kıvatta şu dokma bilen meşgullanýan, hal dokmak bilen meşgullanýan ýaşlar köpmi? Azally, köp azally öňküden. Dokaýan ady Ahmet onkan nagydyn. Ağır görýärler. Ağır görýärler, ağır. Onun şu oba yerlerinin gyýylary şu hemişe dokma bilen meşgul bolan gyýyllar häzirki döwürde näme bilen meşgul bolýarlar? Talon etmene uğrayarlar, tort pişirmene uğrayarlar, onun tükenine uğrayarlar. Ol bir hafiş da, dokma bil. Dokma hewet adam adamny. Meydanda bakalyan, çarwadarçylykda bakalyan mallaryň ýüňüni näme etdirlerini eýeleri. Dokumete, edilýär atdy. Dokan dokaýa bir adam tenek. Häzirim ba ýok diýmek bolanok. Ba. Şola şu duda ýokunda galan kömede du. Ýüňler basylgy dumy. Basylgy du, ýa aýdyp oturna alýarly bereme bir ardan maha alýarly. Ardan çakda olaly, mara o bir alsaňda bolýar, balmasaňda bolýar, odalan onu kireni qyrqdyrýarly ony. Mym şol ýüňler taýda kan ýarany. Ana şol mallar qyrqylanda özüňiz qyrq bilýäňizmi, qyrqymçy tutulýarmy? Qyrq bilýän öz qyrqýa. Qyrq bilmeýär, bir köjede bolýar bir oglanlan käbir. Otam qyrqymçy tutulýar. Bir goýuny 2 manada qyrqýarlar. Ýüň geçmeýän bolsa şol qyrqymdan ödemeýän bolýar. Ödemeýän bolýar ha. Haýhyn gelýär, malyň rehmet qyrqylýar barany. Näme şu häzir ýakynda Türkmenistanyň prezidenti şu Türkmenistanyň içinde mallaryň ýüňüni dersini ýygnap alyp şolary işlemek barada, şolary daşary döwletlere satmak barada görkezme berdi. Şundan bäri ütgän zat boldymy? Ondan bäri ütgän zat men äşdemek kadar. Ütgän ha. Şu oba yerlerinde şunu kabul ediş punktları zatlar açylanokmy? Açylanok, tek açylanok. Ilat bilýärmi şonu açylmalydygyny? Açylmalygyny bilýärler, ýöne açylmansaň näme diýerler onu hiç edip bilenoklar. Ardan wahatan alýan adamlar nereden gelip alýar senin owaňy? Öt içinde adamlar ba. Şolar alýa birini tawsirýandyr da onu aňardan men bilemok. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Balkan vilayatynyň ýaşaýjysy Bagtygul bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda ýüň çyg malyny ilatdan ýygnamak, ony gaýtadan işlemek we satmak işleri üçin ihtiýar berýän we resmi taýdan ikrar edilen resmi düzgünler bar. Şeýle ýagdaýda maldarçylaryň öz ýüň derilerini ýerleşdirip bilmän kösönmegine näme sebäp bolýar? Bu barada kardeşim Ýoşan Anagurwanyň Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmurat Türkmenistanyň mal ýüňüniň, goýun ýüňüniň qyrqymça pul bereniňe de degmeýän bir haryda aýlananlygy, kümelerde baslygyp ýatanlygy, geçmeýänligi aýdylýar. Şoň bilen bir wagtda da prezident Berdimuhammedow golaýdy ýüň önümlerini daşary ýurtlarda ýerlemäge ihtiýar berýän karary gol çekdi. Eýsem bu karar türkmen ýüň önümleriniň ýoruna çarmy? Dogurdanam oba adamlaryny ýüňden giýirde zalyp bilermi? Yumman Türkmenle muhabbetlik derecesinde ayalan, qoralan ve nefelem yung brütuni
ot yaptıran ojo oklasan ulu günah haýlýar. Diýene soňky onun kille yum atababa gelýän mukaddesligini yitirdi, gerekmeze karide urulur. Suheysilikde dowar saklayanlar hökmanlyk üçin ýaz güýz wyrkyny ýetirýärler, ýöne hyrydarynyň ýoklugy üçin şol yumy Kırkım geçen yerde taşlap kaydiyalar. Biya yungu şuun kondisyon yağdayı. İnni yungu ve onun önürlün önümleri şol fanına 50 dokulun hali önümlerini daşarı yurtlara yerleştirmek hakkında kararın kabul edilmeyi onutla yönü şol kararın kabul edilmeyi orantek mesela doğal çözgüden de. Aman Murat, bu ne için doğal çözgüt değil? Ýagny şol karardan ýuň önümlerini ýerlemegiň tenagatçylar we telekeçiler birleşiginiň üstü bilen amala asyrylmalygy aýdylýar. Bu dogrudan bir guramaçylykylyga ýol açmazmy? Ýol açar, eger işler öz bolmaly derecesinde ýola goýulsa, şol karar hakkynda berilen resmi habarda Türkmenistanyň tenagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzalary bolan edara görnüşli taraplara we hususy telekeçilere Türkmenistanyň önürlün ýuňy daşary ýurtlara ýerlemege ygtyar berilýär diýip ýazylýar. Resmi habarda ýuňdan önürlün önümleri, hali önümlerini ýerlemege kime ygtyar berilýär hakynda hiç maglumat ýok. Biýemekatda kanunlar tenagatçylar we telekeçiler birleşiginiň göredilmeginiň 8 ýyllygy dawaraly bayram edildi. Şo 8 ýylda agwan birleşigimiz monopoliýa hökmüne ersmers bolup kemale geldi. Meselen bir ýyl çemesi bolan ýürüýte karar bilen ýurtda ýuňy gaýtadan işleýän ýyl kärhanalaryň 16 nasmy hakynda karar kabul edilipdi. Şo kärhanalaryň da ählini dine senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzalaryna açmagy ruhsat edildi. Türkmenistan'da devlet monopoliyası işlenýär senagatçylar we telekeçiler birleşigi diýenden mazmun boýunça devlet monopoliýasynyň bir düwen bolsy, ine şo sebäplen oňa kararlar kabul edilýär, ýöne şo karara laýyklykly edilmeli, oňa diýişler bolan amal edilmän galýar. Ýoksa aman radonus täze karar ýuň daşary ýurtlarda ýerlenmegine ýol açýan karar işler ýaly siziň pikiriňiz oňa nähil goşulmaly? Karara hiç goşmak gerek değil. Onun için bir täze bir wagt gözlejek bolgan kellägitmelde, meselem garaşdyrılan beslapky ýyllary Kuheysilikdäki kiçik kärhanalary özünün güýç ýeterindäki hali fabrikalaryny açmagy, şolarda dokulan hallary daşary ýurtlara gönül satmagy ygtyar berilipdi. Soňra bolyn irfaramalar, gadaganlyklar zamanasy döwrü başlandy, şeýdüwen kiçik orta biznes ayağa garp bilmänki tozly garaşdyrılan ilkinji ýyllar bazar yktysadyýatynyň şertlerine bap gelýän ädimler ädil urulyp, şol ädimlere dolanyp gelmek gerek. Diňe bir döwlet monopoliýasynyň daşyna aýlanyp, ýurtda bazar yktysadyýatyny ornaşdyryp bolmaz. Diňe bir ýüňden berden hanyň hal önlerinden näleýsen beýle klaslardan gelýär. Uly girdejlerim gazanyp bolmaz. Olar bolyn giňe ulaşmak zerur. Häzir sebäbi Türkmenistan uglewadarotlar ýurdu. Soň ornun tutsaklatlary näçe diýsen Türkmenistanda bar, ine şo wagtlara güýçlendirme şolaryň birim ýuň hali önümleri. Türkmenistanly ýazyjy Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada pikir paýlaşmak isleseňiz Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Kontakty sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bolýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar.
Azatlyk radiosu sizin jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijileri, şunun bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.